Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Oğlanlar arman ho. Salamu aleykum. Rahadaga näme anana okma hoy her üstümden ayırman. Aylan gördüm. Sağlık mı için ısyamaydı. Yok, unanyan. Unanman oğlum. Keypine mi? Havalay keypine. Öňün jaýjagy şal diýdiler oğlanlar. Nefi besin? 10 ýyl jaýdan öňem bardy. Ha. Genjem bilen göçmekçi bolýan dağına nefi betse. Genjen känle. Seredin o aramyzda galsyn gep zat çykyp görmesin. Şäherden gowja bir durum ýerini tapdym. Durum därlej äri bar oň. Aýryşan diýseňem bolýa, kämir aralar gow därlej. Netip bolsa aýryşdyrar sony. O jaýlan bir ýerine salar sony. Özüň kälet sereder oňa. Ýa-damy soňam çykarar gowurt goýurarsa, näme oňa bermeli adamyz barmy o jaý? Menki näme peýdalanmak, ullanmak? Owa bilýän öýdüň, peýda bolmasa ýaşaýyş ýok. Seni aleyni yere motor yaray, ağam. Näme diýjek bolýan? Seni aleyni yere motor ya diýjek bolýan. Owa, äri var, onum aýyrşdyrar, onum nesip bolsa diýip gurlaýagay. Halam okşa diýen sözden düşünýärmi? Owa niýeden tapdyň onu? Şäheriň ýydymy? Owa, şäherden. Gawdanyň içinden. Ady Jeren. Ay buat öýünde ýaşaýar ejet bilen. Ay özleri zordan raňatyp ýaşap ýörler. Bir insiba oglanjyksy, olam ýerden gidip ýaşam elýän näme işleýän belde. Ady şoň. Alimmi, nämemi? Alimmi, zalimmi? Bir hilçek ütgüşwada ba. Şu oglanjyksy işläp ekläp ýörünle maşgalasyny ýöne meňe diýen işim sogap bolýar, o näme jaýjagy berseň, ýejen işini getirip berseň, o peýda salmagan bizden näre oňa. O sogap biziň diýen işimiz. Sana ağam duş aýaramay şolar ýalaklar. Nerden tapýan öňe? Ýok, janot, men olar tapamak, olar men tapýar. Näme bu wagt gowja ýaşasaň, jüýüňde puluň bolsa, özleri gelip berýär-de bulan. Alim bar. Lajdal qaýtyn otaydan. Alim. Owa ağam. Bar najdal qaýdy otaydan. Bolýa, ştaýdamy? Nazdakmy? Howa. Bolýadyr. Näle bollaý? Hane bolýa. Habarlaşar. Mebiler tertiniz-de. Bar. İsleseň, ýanyna barma diýer edip bilersiň. Haçan näme? Haçan ýanyna barma diýer edip gedeýin. Elim gahna ulap. Menne ýaşamallamy. Haçan şoň ýerine düşüp, şonu gorak gedeýin. Men haçan ýaşaýyn. Ilki garyplygym bilen üstünden gülürdüm. Soňam Doğanmyň edýän hatlary bilen ýyly çykarlygymyz ýok, görene gülük bolup ýördi. Şu günlere düşerýär men näme günah iş etdim kan? Sen men günüm bir gün ýaşap gördüm. Sen ýanky zatlar bir gede geçdiňde çydamadym. Men şu zatlar günni işleýän hagam, günni. Bir gaç watalygam şu ýerde işimdi. Ştak gelmem maňlaýma wagt başladyr. Men näme diýen ağam?
Öydek mene gittim. Bolyamen magazine var kelsem bolyamy? Näme boljak? Öý üçin akşama produkt aljak. Ejemden sonra. Bolya, samança. Oğlumam Hatay'dan okuldan geldi. Gelinimim gülüyatça. O dolamam, eceti, kakası gelinimin. Kırıl gelip gidip durulur. Sayda can. Ne? Magazine var kelsem bolyamy? Erinden sonra da var. Soradım, ejemden sonra diýdi da. Ay, öyle oğlum da. Oğul sabır, eşittin mi? Oğulcuğumum, gelincigimim, hatta ermem mensiz hiç sayıp bilen okta hocalıkta. Sayda. Ne mi? Magazine var kelsem bolyamy? Min ne bileyim, bar kaynatandan sonra da. Ha oğul sabır. Ha otur senin. Daycan, magazine gidip kelsem bolyamy? Haydi magazine. Şoňşulamyňdyň magazine. Ha, 6 aylar mı? Hawa. Ha, ay 6 ay zordur, zor düymeli. Havanın belli bir kulluktu kalın. Mağazin aşağı. Ay ol valla. İlki koyun baktı. Son traktör sürdü. Son kalhoza sumucu oldu. Onların pulu topluklarını çoğulamayla kamer kaçtı. Ay zor düymeli. Kıydım. Şu magazine gidip kelsem bolyamy diýip sorajak boldum. Ha, bar kıydımdan sonra. Bak ben o zattıraken düşünmeyen oğlum. Bak kıydımdan sonra. Şime ya da şime. Men magazine var kelsem bolyamy? Ay men neyim soruyan bari yıllaşımdan sonra. Soradım, ejemden sonra diýdi, gaýnanamdan soradım, gaýnatamdan sonra diýdi, gaýnatamdan soradım, gydymdan sonra diýdi, sen ýanyna geldim. Ay genci men kellen işime on yazatları. Senin bolsa var ya cigimden sonra. Bar. Magazine barýan, gaýtýan. Siz gitdiýseňiz gitjek, galýseňiz galjak. Ikijisi howa da ýok. Birjisi gaýan beraýyn maňa, şaýda filmam bir diýek. Boşur. Men magazine gidip gelýän. Bedin men täýär magazine. Ýok, öýdäkiler hemmesinden soradım, ýoluşumdan sonra diýerler. Nahar bir senem dälirinde. Ýok, pişirmedim. Bilme şeýle boljagny la. Şonuň üçin milkden sen gowran zatlan alyp geldim. Tamam. Getir verik. Sen yerde göründadın mı? Ömrümde sırsa tutup gördün mü sen? Beni şey edip süpürme. Son hayalakandan, kıyıdın yere bakandan boş gittirler. Men bilýän siz ýa şäherlijen häsiýetini. Yaltanman hemmi diýen zat diňledingmi? Ejeme öýdemi? Ýok, ejem bir ýerleriga gitdi, giçelerini idi. Sen açan gelýän? Ay menem giç var, sen maňa garaşyp ýatyberer kay. Wahay. Bolýa saňa manja gel. Gülşirin. Hey! Gülkeme! Ey Allah can bana bir sabır versin de. Gül size. Yan geliniňizde de diýip durdum ejem gelenini beriň diýip. Alın. Bolmolsam şeyle de oğlum. Eme tarıp gül alasın elimi sen. Hani ejem ýok diýipdiň ha. Gülümüzem gitti. Nedip men seni bağrıma basmayın. Vah senden başka yok.